Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 6-njy iýuny. Geçenki gepleşigimde belläp geçişmeýäli. Bu gepleşikde de biz Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky raýatlarynyň öz bank kartlaryny ulanyp, öz hasaplaryndan pul çekmekde ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barady. Hem şol kynçylyklar bilen baglanşykly nirek ýüz tutmadyklary barady. Durup geçer hem şo barada ýöreýte düşündürüş berer. Inni ýene bir gedek men raýatlamada ýatladýan Türkmenistanyň daşyna çykandan soň öz bank hasabyňyzdan näçe pul çekmeligi barada Türkmenistanyň banklarynyň size öz isleýişlerine göre çäklendirme giýirmege haklary ýok. Oňa prezidentiň hem haky ýok. Bu baradaky meseleni sizin şol göçerýän kartyňyzyň iyesi, yani Amerikan Birleşen Ştatlarında yerleşen Visa korporasyasy ya da Mastercard korporasyasy jogap berýär. Şolardan biýdiň Türkmenistanyň banklarynyň şo kartdan näçe pul çekip bilýänligiňiz, çekip bilmeýänligiňiz barada öz başyna şolar bilen alalaşman öz başyna düzgün çykarmaga haklary ýok. Olar şol Amerikan korporasiýalary bilen ýürüýte alalaşyk etmeli şu zatlar bar. Şu zatlary. Emma bizdäki bar bolan maglumata görä Türkmenistanyň banklarynyň şu edip beren edenetdiliklerinden Amerikan Birleşen Ştatlarynyň şol korporasiýalarynyň habaram ýok. Aýda daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň raýatlaryň öz bank hasaplaryndan $50 almagy hukuklarynyň bardygy barada giýerilen şo çäklendirmeleri asla bilen oklar köp korporat halkara guramalaram ýa-ni şo Visa kartyň iyesi diýip hasaplanýan, ýa-ni şo Visa karty berýän aslynda şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň korporasiýalary hem şondan habarsy. Indi Türkmenistanyň banklary nähil rol ýerine ýetirýärler. Şol aslynda şo size berilýän kartyň hakyky iýeleri şo Amerikan Birleşen Ştatlarynyň korporasiýalary. Visa kart, Visa korporasiýasy hem Mastercard korporasiýalary. Ýöne Türkmenistanyň banklary şol aralykda öz müşterileri bilen ýa-ni korporasiýalaryň aralygynda diňe partnerlik roluny ýerine ýetirýärler. Ýa-ni araçylyk roluny ýerine ýetirýärler. Şolaram öz etçegi işini hökman şol Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýa-ni korporasiýalary bilen alalaşyk etmeli. Öz başyna düzgün giýirinde haklary ýok. Sebäbi o düzgünler şo kartlary nähil ulanmalygy baradaky ähli düzgünler şo korporasiýalaryň öz kodekslerine berkitilen ýazylan. Türkmenistanyň banklary şo korporasiýalar bilen ýürüýte alalaşyklary bol çekýärler. Inni şu Türkmenistanyň häzirki banklarynyň şu giýirip beren çäklendirmelerini üstünden şikayet etmek aksyasını bir ýola goýduk. Ina geçen gepleşikden başlap şonu biz ýene dowam etdireriz. Indi şu günkü gepleşigimiz kimin elinde Mastercard bar bolsa şol kartyň eýeleriniň nirik arda bilen ýüz tutmalygy bardy bolar. Indi sizin käbiriňiz aýtmagyňyz mümkin, belki sizin aňyrda tanyş bilişiňiz bolup siz beýleklere görä köpräk pul alyp bilýän bolmagyňyz da mümkin. Misal üçin käbir student ýaşlar $50 alýan bolsa, käbirleri belki $150 alyp bilýändir. Ýöne şuňa özi ýagdaýdan çykarga däl adamlar. Para berip tanyş bilişleň üstü bilen aňyrda ene taňy alada goýup beýdip bermeli. Hiç bir ýurtda şular ýaly düzgün ýok. Şular ýaly kynçylyk ýok. Siz öz puluňyzy alýaňyz alaňyzda. Sizin ol öz bank hasabyňyza ýatyran puluňyzyň näçe meşberini sizin aljakdyňyzy diňe sizin özüňiz kesitlemeli. Oňa hiç bir bankyň goşuşmagy haky ýok, oňa prezidentiň hem hatda goşuşmagy haky ýok. Siz şoňa düşünin. Inni şu meselede şu izhati häzirki wagt belli zat näme? Şu sizin ine tygşytlaýyş bank hasabyňyz diýilýän hasaba berkitilen kartyňyz bar. Ne şu master kartyňyz. Şondan häzirki wagt Türkmenistanyň banklary aýda $50 çekmäge mümkinçilik ber. Indi häzir bular täze bir zat öredipdirler. Ýa-ni valyuta hasaby diýip bir zat. Valyuta hasaby diýip hasap açdyňyz, ondan nämemişin birazrak köp çekip bolýarmyşyň şoň karty bilen. Hamalan edil häzirki wagt bizde bar bolan maglumata görä valyuta hasabyňyzdan $100 şeýle aýda çekip bolýar. Ýöne bulam ýagdaýdan çykalgy däl. Bulam ýagdaýdan çykalgy däl adamlar.
Birine şutada Ýewropada seýahat edemizde näçe pul çekjek bolsak, şol çekilýän puluň beçerini men öz bank hasabyma girýänne şo pul ugurlanmaz ýaly. Aýdaly men bank kartym biriniň eline düşen ýagdaýynda birden şo taýdaky bar pulu alyp bilmedi. Ýaly men özüm şo taýda nastroykasyna girýän, sağlaşdyryş ýerine girip şo funksiýasyna girip özüm şo taýda çek goýýan. Bir gedek şu bankdan ýa-ni bu hasapdan çekende adam şunça pul çekip biler ýaly diýip çekip bilmeli, özüm goýýan şo çägi. Bank goýan ony maňa. Şoňa düşünüm. Hemme ýerde ulanýan praktika şu. Emma häzir siziň ýagdaýyňyzda siziň işiňizde bank goşulyp ber. Siziň puluňyzy siziň näçe meşhurda öz hasabyňyzda näçe pul alyp biljekdiňizde bank özü düzgün ýeri bolýar. Şol bir kanun. Inni şu kanun bozmak öňüne almak üçin biz näme etmeli? Biz hereket etmeli. Dymy oturmaly, dymy otursak şo karty berýän korporasiýalaram habarsyz galýar. Biz şu meseleni olmagyna şolara ýetirmeli. Şolara ýetirip görmeli. Goýan soň şolar nähil çöl götürýär, biz oňa tereder. Eger şolaram heýçeli godlanmasa ýa çäle görmejek bolsa biz ýene-de arz ederiz. Indi şoň üçin kimiň eline master karty bar bolsa, şo kartyň ýüzünde ýazylgydyr. Şolaryň ha şu wideoň aşagyndan şol arza bilen baglanyşykly teksti tap bilerler. Öňü bilen ha şu wideoň aşagyndan siz näme taparsaňyz, men bilen habarlaşmak üçin men öz e-mail adresim bardyr ýokarky setirde. Oň aşagynda arzaň iý berilmeli elektron adres diýip bir adres bardyr. Indi geçenki Visa karty bilen baglanyşykly arzany ýazmak üçin hiç elektron adres biz tapyp bilmedik. Emma Mastercard bilen baglanyşykly arza berip bolýan ýörüte adres bar. Ýöne bu arza Amerikaga giden oktor, şu taýda Ýewropada, Brüsselde, Belgiýada şolaň bir şahamçaty bar, şoňa bar. Indi buň üçin siz näme etmeli? Buň üçin arzaň tekstini açmaly. Arzaň tekstde mine şu iň aşagdaky şelgide, şu şelge bassaňyz siziň öňüňizden ine şolary ýaly taýýarjak arzaň teksti çykar. Arzaň tekstiniň hem siz kopýasyny şey diýip alyň, bu taýdan kopýasyny alyp bolýar şu şelgiden. Onam Word programma ýerleşdiriň, ýörüte tekst ýerleşdirilýän islendik bir nämäni açyň sahypanyna şo taky ýerleşdiriň-de ondan şunu siz näme etmeli? Şu teksti siz ýütmetmeli birazjyk. Bira haýsy gün şu arzany uratjak bolsaň şoň günni ýütdüň. Ondan şu ýa birinji abzatda siz öz adyňyzy, familiýaňyzy ýazmaly. Bu taýda Amanow diýip durandyr. Ondan şu taýda ýaýyň içinde siz öz bank kartyňyzyň başky 8 san nomeryny ýazmaly. Ebebi şol başky nomery ýazsaňyz ýeterlik. Ona şoň üstü bilen şol Amerikan korporasiýasy, Mastercard korporasiýasy eýem şu öz sistemasyndan siziň hakykatdan hem şo Mastercard'y götürýänligiňiz barada maglumat tapyp bilýärler. Ondan soň ne şu taýda ýene-de bir görkezmeli zat, siz şo karty haýsy bankdan aldyňyz? Türkmenistanyň haýsy bankyndan alan bolsaňyz, şo bankyň adyny şu taýda görkezdiň. Türkmen bank bolsun ýa Daýhan bank tapawdy ýok, şo latin harfler bilen şu taýda ýazmaly. Ondan soň iň aşagda ýene-de adyňyz, familiýaňyz şu taýda görkezmeli. Boldy. Şu teksti şey dip taýýarlaňyzdan soň özüňiz hem şu tekstiň içinde näme ýazylandygyna göz ýetireseňiz gelse, şu teksti alyp Google'un terjime diýen ýörüte bir programmasy tahypasy bardyr. google.translate.com diýip ýazsaňyz, latin harfler bilen şol terjime diýen ýörüte programma çykar, tahypa çykar. Şo tahypada siz ingliz dilinden Ors diline de geçirip bilýäňiz, türk diline de geçirip bilýäňiz, hatda türkmen diline de geçirip bilýäňiz. Şonu şey diýip geçirip öwrüp seredip görüň, bu taýda hiç bir gorkunç zat ýazlanok. Şu taýda şol Türkmenistanyň banklarynyň bir kanun ýagdaýda şol alynýan pullara gatyly çäklendirmek ýerdiýänligi, hem Türkmenistanyň adam hukuklaryny bozmakda öz ýakasyny tanadyp gelýän ýurtdygy, şoňa da diktator prezident Berdimuhammedowyň ýol başçylyk edýänligi ýaly maglumatlar berilen. Ondan soň ne şu bar olan kemçilikleri, şu kıyınçılıkları çözmek üçin şu Mastercard korporasiýasynyň ýol başçylaryny şu işe goşulmaklykka çağırýan şu tekstde. Şu zatlaryň birini ýetirmeli. Şoň üçin her bir müşteri, siz şu karty götürýänler, siz şu Türkmenistanyň bankynyň müşterileri däl, siz şu Amerikan korporasiýalarynyň müşterileri. Mastercard götürýän bolsaňyz, Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Mastercard korporasiýasynyň müşterisi, Visa kartyny götürýän bolsaňyz, Visa korporasiýasynyň müşterisi. O Türkmenistanyň banklary diňe bary ýok ara durur.
Şoňa düşünün. Inni şu hatyň tekstini üýtüdüňizden soň hemmedady siz näme etmeli? Şol ýanky görkezlen şutaýdaky e-mail adresi alyp öz e-mail adresiňize girmeli, özüňizde hökman e-mail bolmaly, e-mail ýaşy bolmaly. Şol e-mail ýanky adresiňize gireňizden soň şu taýda şular ýaly hat ýazylýan ýörüýte bir penjereni açmaly. Şu penjereni açyp şuň iň ýokarsyna ýanky görkezlen adresi goýarsyňyz ine şunu ýaly, ine bir şu taýda häzir men size görkezleýin. Ine şu adresi şey diýip kopýaladyňyz. Alypam şu taýda ýokarsyna goýduňyz. Ondan siz hata ad vermeli. Hata ad vermek üçin şu hatyň adyny siz hökman ine şuň başky sözlerini goýmaly. Şu e-mail adresiň başyndaky ad bar. Şu başka adlaryny goýun, aralaryny ýöne açyşdyryň şu taýda 3 tane ad bardyr. Binding corporate rules diýen ad bar. Şu hökman talap edilýän zat şol Brüsselde ýerleşýän edaraň şu şahamçasynyň talap edýän zaty şu şikayet edeňizde şu sözi ulanyň diýär. Ondan soň ýa kaýdyşmaly tekstin özüni alyň şeýdi kopýalap tekstin özüni kopýalap ýa kaýdyşmaly oň içine de düzediş giýerdiň hemme adyňyzy familiýaňyzy bankyny ýa-da görkezdiň de şondan soň onuň siz ýa kerik şu teksti şu taýpa ýerleşdirmeli. Bolly hemme adyňyzy familiýaňyzy hem şu iyi berýän günüňizi düzedip zat edip taýýarlaňyzdan soň şeý diýip şu taýda iň soňuna aşakda atparaw etip send diýip bir funksiýa bar, şoňa basyp iyi bererdiňiz. Boldy. Indi ýene bir görnüşi bar bu haty uratmagyň. Ýanky Visa karty bilen baglanşykly diňe bir usul bardy, arzan uratmagyň. Emma Master karty bilen baglanşykly. Şu arzan Belgiýa gitýändigine göre ol Belgiýadaky bölümi şahamçasy Ýewropada işli şahamça. Olaram aýtmagy mümkin siziň ýaşaýan ýurduňyz ol Aziýa dünýä bölегine degişli, şoň üçin oňa biz garam zok diýip size jogap bermekler mümkin. Şolar ýagdaýda siz näme etmeli? Şolar ýagdaýda siz şu haty printerde ýörüýte çap edip kagazda. Ilki ýanky adyňyz, familiýaňyz hemme zady giýirdiňizden soň printerde çap edip, ondan soň ony bukçak alyp, bukçaň daşyna ýörüýte iyi bermeli adresi bar. Şonu ýazyp berin. Ol adresi men size görkezleýin. Ol diňe bir ýagdaýda ýanky şulardan jogap gelen ýagdaýynda, ene şu Brüsselden jogap geler, aýdyň hatyňyzy biz hatyňyzda biz garap biljek däl jogap gelen ýagdaýynda, onu şu hatyy düzeltmeli ýaly düzeltýäňiz, ýa-da adyňyzy giýirdiňiz, printerden çykarýaňyz da şu hatyň iyi berilýän ýeri, adresi, şu taýda men häzir görkezdim. Arzanyň iyi berilmeli poçta adresleri diýip bir şu videomy aşagynda çelgi bardyr. Şu videomy aşagynda ýene bir gezek seredin. Arzany iyi bermeli. Arzanyň iyi bermeli poçta adresleri diýen çelge bassaňyz, ine şular ýaly bir sahypa çykar. Ine şu sahypada şu Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýerleşýän düýp edarasynyň adresi bar, şu taýda. Bira şoňy ýerip bilersiňiz, bukça bilen. Biram Aziýa dünýä bölegine jogap berýän Singapurda şuňa şahamçaty bar. Mastercard korporasiýasynyň. Ine oňa adresi şu taýda ýerleşen. Şu adresi edil bolşy ýaly bukçaň ýüzüne ýazyp ýanky hatyňyzdan aşagyna bol çekip şol kagazy görnüşinde şonu nemediňde bukçaň içine salyň da iyi beriňde şu adresi. Gayrat ediňde. Olam diňe bir ýagdaýda ýanky elektron adresten şu haty uradaňyzdan soň şol Belgiýadaky şahamçatyndan ýok biz siziň bu hatyňyzda garamyk, siz hatyňyzy ýanky Amerikan Birleşen Ştatlaryna uratmaly ýa-da şu Aziýa dünýä bölegi Singapurdaky şahamçamyzda uratmaly diýilen ýagdaýynda siz onda ýanky bukça bilen ýetirip bilýär. Eger şolar ýaly jogap gelmese, onu olan kabul etdik bolýar. Men diňe şoň üçin görkezýän. Diňe şolar ýaly ýagdaýda ine şu iki adrese uradyp bilersiňiz. Iň aşagyndaky telefon nomerydyr, onu ýazmaň bukçaň ýüzüne. Bukçaň ýüzüne ene bira şu ine Birleşen Ştatlardaky şu adresi ýazyp aýratyn bukça bilen ýeberin. Hemem ine şu Singapurda ýerleşýän şahamçatyna ine şu adresi ýazyp ýeberip bilersiňiz. Ine bar etmeli adyňyz şu. Adamlar şonu yerli ýerden edin. Ana şu aradaky hemme maglumatam men şu videomyň aşagynda ýanky ýaly hatarlanyp goýulandyr. Men öz e-mail adresimi ondan soň oň aşagynda ýanky iyi bermeli Belgiýadaky adres bardyr. Oň aşagyndanam ýanky
beýlek adresler tapyp bilersiňiz, bukjaň ýüzünde ýazylýan adresler tapyp bilersiňiz, oňa şagynda da şo ýanky şelgini bassaňyz tekstiň özü çykar. Tekstem şota ýanky çykýan ýerinden aňsatlyk bilen kopýalap alyp bolýandyr. Ine adamlar gayrat edinde şu çäre goşuluň. Mastercard bolsun, şu eliňizdäki Mastercard bilen baglanyşykly men häzir edýän gurrunum Visa kart bilen baglanyşykly instruksiýalary, düşündürüşleri men geçen kepleşigimde, düýün kepleşigimde berdim. Yine bir duýdurjakladım, şu ýakynyň bir hepden dowamynda, geljek hepden dowamynda razıjyk işlerak bolýan. Men şoň üçin geljekki indiki hepde şendi men çykyş etmezligim mümkin. Şoň üçin aladaga oturmaň, gepleşiklenme ýerlerle oturuň. Hemem buna ýazylmaňyzy dowam edin. Çagyryň kimde-kim men bu çykyşlarymdan habarsyz bolsa, öz ýoldaşlaryňyza, dost ýarlaryňyza, garyndaşlaryňyza da maslahat berin, ýeberin. Şu işlere goý olaram goşulsun. Yerli yerden biz bundan beýlegam şular ýaly çäreleri, aksiýalary dowam etdirer. Şoň üçin bundan bir habar galma. Häzirlikçe şunlukça üns berip dinleýäňiz üçin köp sag bolun.